Salam miras ýyliminiň sungatymma hormatymma gepleşiginiň mehribar müştaklary. Biz güllen görkli, gardan ak, ballan tiýje arzulanma size ýollap gepleşigimiziň täze sanyny Bostan Howly mebeller dukanyna Türkmenistanyň at kadanan artisti Nurmuhammed Andaliýew adyna döwlet saly drama teatrynyň aýdymçy artisti Dursun Jemal Gazakowy çağırdyk. Dursun Jemal, hoş gördük gepleşigimizde. Sağ olun. Dursun Jemal edýär kadamynyň saýasynda türkmen halkynyň her bir gün ösüşleri, özgöşükleri wesenýär. Bugün milli liderimiziň saýasynda bir şöhrada şana wesenýän türkmen elimiziň her bir güni edýär kadamy tarapyndan şafer paýlaryň bir taryhy wakalar utgaşyp bir toýda bara wesenýär. Elbetde şu döwür-döwrany wasp etmek, arkadagly zamanamyzyň ösüşlerini wasp etmek sanat medeniýet işgärleriniň paýyna düşýär. Bir gepleşigimizde edýär kadamynyň döredýän mümkinçilikler dogrusyna başlaýar. Bir karar devletimiziň bagtyarlyk döwrüne şu ajaýyp zamanamyzda atla joşmazlyk mümkin näsebebi biziň medeniýetimiziň, sungatymyzyň haqqosary, mehriban arkadagymyz bizi şeýle mümkinçilikleri döredip şu işlemäge, döretmäge, zähmet çekmäge ähli şertler döretip berdi. Mehriban arkadagymyzyň tagallasy bilen döwlet derejesinde geçirilýän çärelerde çykyş edip özümiziň sungatymyzy ýyla ýaýyp ýörüz. Şu ajaýyp durmuşda, şu owadan watanymyzda çekýän zähmetimizden lezzet alyp, täze aýdymlary, keşipleri halkymyza hödürleýär. Hormatly prezidentimiziň Medeniýet halkyň kalbydyr adly kitabynda şöhratly taryhymyz, dana pelsepämiz, gadymy we şirin zwanymyz, nusgalyk däp desturlarymyz, nepis şaýseplerimiz älime ýaň salýan madda ruh gymmatlyklarymyzdyr diýip belleýär. Bugün arkadagly ýurduň sungaty, bagşa sazanalan joşgunly döredýän sungat eserlerinde Reyhanly döwrandan söhbet açýar. Eşretli zamanany peşkeş beren, bize işlemäge, döretmäge, zähmet çekmäge mümkinçilik döreden mehriban arkadagymyzyň jany sag bolsun, başy dik bolsun, il bähwitli, ýurt ähmiýetli, tutýan tutumly işleri mudam rewaç bolsun. Sağ olun Dursun Jemal, arzularyňyz hasıl bolsun. Edýär kadamyzyň saýasynda bugün ýurdumyzyň ösüşlerini wasp etmek elbetde ählimiziň baş maksatymyz. Edýär kadamyzyň saýasynda döredilýän mümkinçilikler ol bir gepleşiňiz söýlen beýan edip bolmaýan o sözlerim ejiz gelýär. Söküdümizin başynda bir sunatymma, hormatymma gepleşigimiziň muştaklaryna bir edýär kadamyzyň döredýän mümkinçiliklerini ýepýän şafer paýlaryny wasp edýän bir owadan aýdymygyň birini halkymda ýetiräliň, soň söküdümiz dowam edýär. Döwlet kuşy kanatyny germiş ol, dargyp bu miwetini bermiş ol, tüýüň arkadagly diýary. Dargyp bu miwetini bermiş ol, tüýüň arkadagly diýary. Ural yargin yollar yürekden
kinoda adamsy ilminde ama täze gözlewlerde bolýar. Siz Nur Muhammed Aldaliyev adyndaky Sarly drama teatrına zähmet çekýän. Edil arkadamyň saýasynda halkymyza şahannadyk, gülki şatlyk paýlamak ol her bir sunudusadyň baş maksady. Şunu köne özüňiziň bir zähmet çekýän ojaňyzy alyp barýan işleňiz hem täze döredýän keşipleňiz dogrusyna söküde başlaly. Men Maýuqly adyndaky Türkmen Milli Konserwatoriýasyny tamamlanym bäri Daşygy vilayetinden Nur Muhammed Aldaliyev adyndaky Döwlet Sarly drama teatrına zähmet çekip ýörün bir näçe keşipler döretdik. Teatrymyzyň döredjilik artistleri bilen şular ýaly döwlet derejesinde geçirilýän bayramçylyklara da biziň teatrymyzyň döredjilik topary bir näçe eterleri bilen çykyş etdiler. Mehriban Arkadamynyň tagallaty geçirilýän sunugat medeniýet işgärleriniň medeniýet hepdeligi şoňa da biziň teatrymyzyň döredjilik topary ultaýarlyk görüp ýörler. Özümem bir näçe täze aýdymlarymyň üstüne işläp ýörüz. Maýuqly adyndaky Türkmen Milli Konserwatoriýasynda okap ýörkäňiz eýem özüňiziň döredýän keşpiňiz bilen bir muştaklan kalybyna girmek başardyňyz. Harman näliğiniň keşfi bilen siz köp kalplarda orun aldyňyz. Haçan sunut ustadynyň ýerine düşen sunut işi ol näçe ýyllar geçebersin, näçe wagt sahnada ýaşasa da şonça da halk köpçüligi tarapyndan gyzgyn söýgi bilen garşylanýar. Şeýle keşipberiň birem siziň ýerine getiren harman näli keşfiňiz. Şol keşfi oynadyňyz şeýle bir jüpüne düşüpdir ol diňe bizi däl. Elbetde biziň gepeşimden bir näçe muştaklarynam şeýle bir gyzyklandyr. Ýa şol keşfi bir ýerine getiren pursatlaňyz ýatlasaňyz, hemem şol keşif siziň pikiriňizde özüňize şowurlyk getirdimi? Hawa, elbetde bu keşfi men talip döwrüm Maýuqly adyndaky Türkmen Milli Konserwatoriýasyna talip döwrüm şu Magtymly adyndaky Milli Sarly drama teatrına tecrübe geçip ýörkäm şu ýerde maňa rejissör Aynadar Batyrow şu harman näliğiniň keşfini oynamaklygy maňa teklip etdi. Elbetde özüm destan aýdyp ýörenden soň bu keşfi oynamagy özümni de höweslerdi. Sunut edil Türkmen gyzyna çalymdaş diýilýär. Ol her bir gapyny kakana kalbyna açyp ýüreginiň töründen ornun berip baraýan ok. Sunutda ömrüni örkleyen her bir adamy, sunut bu ýaky diýersiň humaý guşy kimin asman uçurýar. Her bir sunut wekili, ahlas, zähmet, tutanýarlyk bilen sunut eserini kalbyndan ýugurup halka ýetirýär. Görewli şadysanyň içinden erş argaç bolup geçýän edermenlik, aýdusuzlyk her bir Türkmen halkyny geçmişine, beýik şahsiýetlerine bolan hormaty has artdyrýar. Törebeg hanym, Tumar şah, Burla hatyn, Ağa Ýunus Peri, harman näliýaly gahramanlar Türkmen benanlaryna görelli mektebi. Şol keşfim halipa artistlaryň kömegi bilen alyp çykdym. Halk tarapyndan hem gowy kabul etdiler. Bu görogly şahasyndan harman näliğiniň keşfi maňa üstünlük getiren eterlerimden biri boldy. Owazyň, kalbyň, şo sözüň bilen tomaşaçyny özüne çekmeli bolýar. Yürekden çyksa, ýamşa yürekden çykýan söz ýürege barýar diýär. Şoň içinden mümkin bolsa iň gowy görýän aýdymy aýtyp beräýin. Başsyny. Şo ýerde harman näli mamasyny ýanyna çagyryp Çannybilde göroglyga barda mamajan habar ber. Atly gerçek begoglyga şondan bir bölejik aýtyp beräýin. Başsyny. Çannybilde gel göroglyga barda mamajan habar ber. Atly gerçek gel begoglyna barda mamajan habar ber. Atlı gerçek gel koçigide barda mamam can habar ver. Ýöne Dursun Cemal şol keşipde siz özüňiz şeýle bir gaýdusuz bir Türkmen zenanynyň keşfini ýerine getirdiňiz. Ýöne durmuşda şol dogumly keşip size meni görenmek. Siziň häsiýetiňiz bir hil Türkmen zenanyna mahsus mulaýym bir tutan ýerli Türkmen zenanynyň keşfini, ol keşfi ýerine getireňizde size bir gaýdusuzlygy, mertlik görkezmek kynraga düşendir. Elbetde kyn düşdi, ona bir
Görüş tutmalam yerleri var da arasında. Medeniyet sunugat işgärleri halkımızın göğünden turmaly, şo berilen keşfi anam edip şo keşfi höwet edip halipa artistlarymyň diýeni bilen şu keşf döredi. Akıl payhas, edermenlik, Türkmen dinana mahsus häsiýetler görüwli adetanyň bu şahasynda açykdan aýdym görmek bolýar. Zihinli aydymçy özüniň başarynyny okuýugyny, diňe bir özüniň döredýän aydymlaryna owazyny sindirmeýän eýsem keşf döretmekde de tomoşaçylaryň kalbynda ýaşamagy başarýar. Aşık mı sen? Beýnizan, bizde şolan her birinden bir neme bardyr. Hanaýdy, bir nama gaýr. Ýöne diýsen şowly çykypdyr şu keşfiňe size. Sebäbi şu wagtlarym sizi bir ýaýly markaly görýän tomoşaçylar şol Harman näliğiniň keşfini ýerine getiren aýdymçy diýip tanap bilýärler de, şuň ödüm esasy Sunudy Ustadynyň baş maksady dadyrsyň Jemal. Daşogyň Nur Muhammed Andaliýew adyny Döwlet Sal Drama Teatryna şo ýere işe bardym. Şondan bärim şo ýerde rahmet çekýän, o ýerde de bir näçe keşpleri jallandyrdym. Ondan beýlägem ýene de şular ýaly ajaýyp keşpleri döredip, halkymyza il günümizde yarayan aydymlary döredip, halkymyza mehriban arka dagymyza hyzmat ederiz. Edýet arkadaşymyzyň saýesinde öz kalbyňdan çykýan owazyny halka ýetirmek, halkyň söýgüsini gazanmak her bir Sunudy Ustadynyň esas arzuwy da şol arzuwuňyzam amalaşdy ne bardy diýet. Anam bilen garasana gözlerime, bardyr onu aýa meňdeş aýdynlyk. Men dünýäme söýgü bolup gelende, bolupdy men ömrüm aýdyk aýdynlyk. Gidelir keşte deyip canım kurban yar sana. Menki bir şey da bil bağda reyhan yar sana. Mudam sana miyettir bolmadı uğran yar sana. Hiçbir kimse kahrilen kılmaz girman yar sana. Arz eyle dilberim değse diyan yar sana. Arz eyle dilberim değse diyan yar sana. Olayım sana kurban, yakma beni yadıma. Oğlulukta and içtim, barma dostum yadımda. Tutsam olup kalanlar, 70 milyar anına. Rüstem dalın kuatı, görünür ki badına. Gözün ayla çar tarap, aşra döwran yar sana. Gözün ayla çar tarap, aşra döwran yar sana. Yüzüme salsam nadar, gönlüm bir takatlanar. Çıktın karşın bir zaman, aptap tokatlanar. Dar çıkmış gururuna, onda var diye katlanar. Aşka düşüp yaranlar, er yigit tokatlanar. Koşmalıvan bilbilir, totu dahan yar sana. Koşmalıvan bilbilir, totu dahan yar sana. Görgenleri
hakdan iman yar sana. Ol nefes madam izler, hakdan iman yar sana. Totu dahan yar sana, canım kurban yar sana. Watana söýgi kalplara hejana getirýär. Watana söýgi ol her bir insanyň kalbynda ýaşaýar-da. Her bir insan öldürü diýen eserini bir watana bolan, enatasyna bolan, ýurduna bolan, bir mukaddes ojagyna bolan söýgüsini ýogurup halka getirýär. Şu ýerde size şeýlerak bir sowal beresim gelýär. Köpüň adamsy siziň pikiriňizçe nähili bolsa halaýaňyz? Köpüň adamsy boljak bolsaň ilk bilene pespäl, sada alçak bolsa, ulu bilen ulu ýaly, kiçi bilen kiçi ýaly. Men denany ol isle aýdymçy bolsun, artist bolsun, ýa bilim işgäri bolsun, umuman tapawdy ýok, ol işinden daşary maşgalasyna da esas önsürmeli bolýar-da. Islendigmi de men ýa maşgala girenmizden öý bekesi bolmagy çalışýar. Şu öýüň maşgalaň isleýän naharlaryny bişirmek ýa bir çağalara ter bermek ol esasy ejeniň orny bolup durýar. Biz bilýär siziň özüňizde mehriban eje. 5 perdendimiz var, 2 ol, 3 gyz. Elbetde bulan içinde aýdym aýdýanam bar, saçalýanam bar, saçylyk mektepde. Şu il günümde watanymyza gerekli ýaşlar edip ýetişdirer. Sebäbi edip arkadaşymyz maşgala gidijek döwletdir diýip bellek geçýär-de. Her bir çağanyň hem terbiýesi maşgaladan başlanýar. Vilayatlarymyzda da edip arkadaşymy tarapyndan bir näçe aýdymsa sport mektepleri açyldy. ýa gurnaklar bardyr, şol bir wagtda gatnaýandyrlar, öwrenýändirler. Hawa. Ol oglum şol saçylyk mektebine gatnaýar, akordeon çalýar. Türkmeniň bedaw aty, gazma dutary, Türkmen halysy, Türkmeniň milli şaý sepleri bugün dünýäniň üns merkezinde. Edip arkadaşymyzyň saýasynda milliliklerimizi wagt etmegem eletde biziň baş maksadymyz. Şu ýerde size şeýlerak bir sowal beresim gelýär. Eýsem siziň pikiriňizçe millilik näme? Millilik bu biziň baýlyklarymyz, desallarymyz, gazma dutarymyz. Millilik, sunugatyň her bir nusgasyny gaýtalanmajak häsiýete eýe diýen ajaýyp öz bolşulukdyr. Ol köp sanly milli aýratynlyklarda we alamatlarda şöhrelenýär. Mehriban arkadaşymyz şu millilige gaty uly ünsberýär. Şu milliligimizi, sunugatymyzy ýyly ýaýmakda da uly aladalar edýär. Bize giýim ýol açyp berdi. Her bir sözlerimizde, aýdymlarymyzda mehriban arkadaşymyza alkyşlar ýaňlanýar. Mundan beýlägem giýjämiz günni edip işler, döre zähmet çeker. Bir milliliklerimiz hakynda gurrun edilenni, Türkmeniň gazma dutary ýa bir desantçylyk sunugaty barada durman geçmedik asla mümkin däl. Her vilayatymyzyň özüniň ýol ýodasy bolşýaly, bir estrada aýdymlaryndan daşary bir desant aýdymlaryny ýerine ýetirmek mümkin. Her bir daşary vilayatynyň aýdymçylarynyň esasy maksady ýoly. Indi şol estrada aýdym ýerine ýetirmek bilen bir desant aýdymlaryny ýerine ýetirmek tapawdy näme siz üçin? Haýsy size has ýakyn, haýsyny ýerine ýetirmek has gowy görýäňiz? Elbette estrada aýdymlaryndan gowy görýän ýöne maňa has ýakyny şu dutarda destan aýdyp şu milliligimde ýyly ýaýmak. İlk sunugat ýoluna başlandy şol halk aýdymlary destan bilen şu ýoly başladym. Halipam arad geldi Öwüedow hemne Türkmenistanyň atgadynyň bagışdy Hudaýberdi Bayram bize şu dutar çalmagy, aýdym aýtmagy şu muallimlerim öwretdi. Soňam Daşoğu vilayatynyň Guwada etrawyna belli destançy bagşy Halipam Durdubaý Gurbanowdan bir näçe aýdymlar öwrendim. Desallaryň aýdylyş tiltimlerini öwrendim. Dursun Cemal'na sözümiz gowy bolmady ýaly bir özüňiziň iň gowy görýän desanlaryňyzdan bir bölegini ýerine ýetirip bereň söhbetimiziň şu ýerine. Häzir men size Halipam Durdubaý Gurbanowdan öwrenen Görogly Şadesanyň Göroglynyň öýlenşi takatyndan bir böleg aýtyp bereň. Al hayır ýagşy. Habar kimden al? Habar Çardagly Çannybil ýurdunyň hany Görogly begden al. Munyň atyrmançylykda, çafarmançylykda, pelwallykda, sahyhlykda, mertlikde, hilegärlikde munyň öňüne çykan adam bolmandyr. Dünýäde bir bolsa özü, iki bolsa biri bolup durýan eken bu daňlaryň.
Yalançının yüzünde bunun hiç yılı armanı yoktu. Emma yekece armanı vardı, o da şu vakti çelle öylönüp bilmeyen yörörlüğüydü. Gör oğlunun ayağının aşağına gıyratı vardı, ödü bilen den 120 yaş verilen. Atasından kalan 40 tane yigidi vardı, yigitlerine değerli metel, teytek kırma, bedürstem, hannemmek, yatta kalmaz, gitte gelmez, nanı bitin, nanı çeyrek, bunun başlarına tapar köte dirdiler. Gör oğlu gıyratına atlandı da al yigitler, neredesin kap dağın nakı jahan patşanın edip yolu rovanı oldu. Ad yattı, köp yörep, bir neçe gün yol yörep, bir çöl beyvalığına varıp yetti. Bu çölün 10 gün yörödü, ağırtına çıkıp bilmedi. 20 gün yörödü, ağırtına çıkıp bilmedi. Emma havada katı ıstı olundan son gör oğlunun ödü, atı susuzluktan yana ecir çekip var ya. Şu düşümle peridadı gördüm, nip çöl beyvalığına çıkkaydı verdim. Şol düşme giren bağı gözüme bir görüntü bir gerekmedin erdim nip içinden tögünüp var ya. Şol at üstünden gidip barışına Allah Teala'dan himayet diler. Ya yaradan kadir Allah meni yetir peridadı. Hümmet senden tepilullah ödün yetir peridadı deyip 5 kelime söz dik gidip var ya gör vak näme derke. Sağ olun dersin Cemal. Doğrudan bir adam öz ingowariyan eserini yerine getirenne on kalbim joşya şol eseri yerine getirşem hasıl itkeşik bolýar. Ağa Yunus peridat göröglüğünün iyine düşük gidip barşına. Bu adamdadın iyine düşük kaydı verdim men. Bunun hane kenni bilmetem, geda kenni bilmetem. Gel şundan anıklap bir sorap göröynüp. Şükredeyin seni beren Allah'a Haysi Han'ın oğlu kenin bilmedim. Kereşmeli yüdün mengdettim aya. Haysi Han'ın oğlu kenin, Haysi çölün kurda kenin bilmedim nip iyini bilmedime tutturup gidip otur. Şu yerde göröglüm şol gidip barşına Ağa Yunus peridada qarap. Menin bayi kenmi, geda kenmi, çar dağlı Çannevil yurduna baran ton görürsün nip. Mert bolan iki sözlemez merdin ikrarı bir bolor. Töweşkini qoçigide Şahı Merdan detkir bolor deyip Ağa Yunus peridada qarap 5 kelime söz dedi. Gör vak näme derke. Çığda Şah Merdan detkir olur, Şah Merdan detkir olur. Hey Şah Merdan detkir olur. Mertler berk çeker yayını, mertler berk çeker yayını. Kanimdan alar payını, kanimdan alar payını. Bilip oturur cayını, mertlerin işi zor olur, mertlerin işi zor olur. Tek mertlerin işi zor olur. Adam geliyor eten olsa düşman yolu tutun olsa. Ah düşman yolu tutun olsa. Yiğit başı eten olsa mallı olur, malsız olur, mallı olur, malsız olur. Tek mallı olur, malsız olur. Gör oğlum ettana çağlar, gör oğlum ettana çağlar. Kulaştığın çoğunu bağlar, kulaştığın çoğunu bağlar. Beyik beyik karlı dağlar, karlı olur, karsız olur, karlı olur, karsız olur. Hey karlı olur, karsız olur. Aley hey. Hey
her bir adam öldürýän eserleriniň üstünden bir näçe ýyl geçen soň ýygyňa tersalk görýäňden özümizden alyp görsäk, şeýle bir gepleşikleri ýazyk edýät, ýa-ni teleoperatorlanmadan, bir rejissörlanmadan, ses rejissörlanmadan, sahna bezeglenmeden üstü bilen ýöne bir näçe wagt geçenden soň täze bir gepleşik ýazyk etjek bolamyda öz aramyzda maslahatlaşyp, şol öňkü eden gepleşiklerimizde ilmidar öz kemmizi duýýasa wagt ýerde şeýlere edäýmelekenik, ýa bir şeýlere alaýmelekenik diýen ýerlerimiz bolýar. Sizde de şeýle bolup gördümi? Döreden aydımlanğıdın içinde. Bizde de son ýaly bolýar. Sebäbi tiz holukmat ýazylýan aydymlar bolýar. Soň esdip oturup şoň wagt ýörüne şeýlere gaýtsam boljak keni diýip aýtýar köplençe. Hawa kämillik. Şu aydymyň üstüne köp işläp aýtýan, eýýam şeý aydym aňy tiňenden soň şoň kemini tapýan. Sebäbi adam ilmide ama kämillikde bolmaly. Aydımlarymyzy ýene de kämilleşdirip, ýene de täzeçi işlätiň gelýäşi öňkü aýtýan aydımlaryňa bolsa wagt şu ýörüne şeýde aýtam boljak kenip. Ine Dursun Cemal şol aydımlary ýerine ýetirmekde bir ses ýazgy jaýlarynyň orny bam belli bir derejede. Ses ýazgy jaýlaram bugun edin arkadamydan taýsız tagallasy bilen bir dünýäniň iň ösen enjamlary ornaşdyrylan. Ses ýazgy jaýlarynyň orny bar. Sebäbi öňler kynrak bolýar aydym ýazamyzda da, saz işlerimizde de, häzir bolsa Mehriban arkadamydan tagallasy bilen dünýäniň iň ösen enjamlary ornaşdyrylan şol ýazgy jaýlaryna da bize işlemek hasam şowgullyk getirýär. Iň ösen enjamlaryna sesini ýazga geçirmek, şol enjamlary erketmek her bir sunat wekiliniň baş maksady. Arkadagy zamanada döredilýän eserleriň hil taýdan ýokary bolmagy. Ol biziň şeýle ýokary hil enjamlary erkedip, kämil eseri döretmegimizi terýär. Diňe bagşylarymyzyň köňül owazyna del, eýsem saat gororlaryndan çykýan mahmal owazda döwür-döwranyň ýaňyny, zamananyň hiňini duýmak bolýar. Döretdiň saý, aydym aýtdyň saý, aýdasyň gelýär, ilhamyň goşulanýar. Ine Dursun Cemal, biz bilýäse aydymlaryň şowly çykmak üçin kompozitoryň, şahyryň belli bir derejede orny bar. Elbetde aydymçy aydymy ýerine ýetiren müştaklar tarapyndan heme şahyryň sözleri, kompozitoryň görüte döreden sazy, sazananyň sazy, hemen başynyň owaz utgaşaryna ol tomaşaçy tarapyndan gyzgyn söýgüle garşylanýar. Şol bir wagtda men öz pikirimçe aydymlara at goýmagam bir kalp barda orun almak üçin ullakan ornu bam kadiyet. Sizin aydym saz dünýäňizde ser salaňyzda käbir aydymlaňyzyň ady bir ýürüti kuşlar bilen baglaşykly. Durnam, ak durnam diýen ýaly. Muň sebäbi aydymlaryň has şalt ýatda galmak üçin bir sebäpmi? Ak durnam diýen aydymmy Lewa vilayatynyň Şahyr Gaýyp Jumaýewiň sözlerine ýazylan aydym. Şu aydyma laýygym meni şeýle heň döredi. Şu heňem özüm kompozitorlar bilen maslahatlaşyp ýazdyk şu aydymy. Halk tarapyndan hem kabul edildi. Aydym ýazanmyzda da ilk şol sözüni alýas. Şo söze laýygym hem tapýas. Ondan soň şo tazy işläp başlaýar. Şol ak durnam diýen aydym size şowullyk getiren aydymlaryň biri diýip bilersimi? Hawa elbetde. Bu aydym 2012-nji ýylda şekle geçirilen aydymlarymyň biri. Elbetde bu aydym maňa üstünlük getirdi. Şondan märem halk tarapyndan hem kabul edilip diňlenip ýör. Näçe ýyllar geçdi? Hawa, häzir şol aydym hiňlenip bereýin. Höwes bilen. Yaşlığım yada düşýär, hergi durna geçenne, yüregim oda düşýär, ýyly ülke göçenne. Senim meniň durnamnyň, ardawymnyň armanyň, ıgraryňna durmanyň, ähdi peýman içeňne. Gecelere sara dönýä, düşde durnam görünýä. Neçin gellim bu dünýä, aşk çaragym öçenne. Durnalara maýyl men, garaşmaga taýyn men. Yerde galan taýyň men,
nazar ayla geçeňne, nazar ayla geçeňne. Bu derde duçar edin, arman ten yok içinde. Bu derde duçar edin, arman ten yok içinde. Yaşlığım yadı düşye, hirgi durna geçinne. Yüreğim odu düşye, yılı ülke göçünne. Senim menin durnamın, ardığımdın armanın. Iğrarın durmanın, ehti peyman içinne. Geceler sıra dönye, düştü durnam görünye. Niçin geldim bu dünya, aşk çırağım öçünne. Durun olurum ayıl min, karışmana tayın min. Yerde kalan tayın min, nalar ayla geçenme, nalar ayla geçenme. Şeyle şoğlaydım Dursun Cemal, doğrudanam muştaklan kalbynda yaşaýaşylaýdym, özümdem bilýänsiň her gedem gepleşikler ýazyk edemede dediň, şulaydyň hak gaýratyň durup geçetime dile. Olam elbetde tomoşaçylar tarapyndan näçe ýyllar geçibersin, gyzygyň söýgü bilen garşylanýar. Yatlama yanıp piştim, ödüm ağlap köşüştüm. Ödüge teliye düştüm, bal saylap peçimne. Durun olur geçer gider, dünyani seyran eder. Bu derde duçar edin, arman ten yok içinde. Geceler sıra dönye, düştü durnam görünye. Niçin geldim bu dünya, aşk çırağım öçünne. Durun olurum ayıl min, karışmanı tayın min. Yerde kalan tayın min, nazar ayla geçenme, nazar ayla geçenme. Bu derde duçar edin, arman ten yok içinde. Bu derde duçar edin, arman ten yok içinde. Edip arkadaşlar, Türkmenistan sagdanlygyň we ruh welentligiň ýurdudyr diýip belliýär. Edip arkadaşymyzyň saýasynda bugün 60-70 ýaşly gojalanmaz, enelenmez özüni bir 18 ýaşly duýýarlar. Şuň ödem döwür-döwranyň berýän miwesi. Elbetde edip arkadaşymyz biziň jan saglygymyz barada, asuda, awadan, parahat durmuşda ýaşamamyz barada döredýän mümkinçilikler ol barmak bakıp sanardan ken. Şu ýerde size şeýler hakkında sowal beresilmeli. Eýsem aýdymsazyň saglyga ýetirýän täsiri barmy? Belli bir derejede. Elbette hawa aýdymsadyň uly täsiri bar. Adam näçe ýaşatady, gowuny garramaya, ruhy lezzet berip şaharnalyk paýlamak biziň paýymyza düşýär. Biziň borjumyz Mehriban arkadamyň biz üçin edýän aladalaryna jogap edip mundan beýlägem halkymyza ruhy lezzet paýlar, işler, döreders. Watanymyzyň ösmegine özümizin goşandymyzy goşar. Mundan beýlägem täze aýdymlary döreders, ruhy lezzet paýlar. Elbette. Şeýle bir metoga çaparlaryň birini okudum da adam ýer bilen çay bolsun ya kofýaň ýany bilen özüniň iňe görýän aýdymyny dinlese, şol güniň şowly geçekligi barada hiç bir şuha ýok diýe. Bu siziň pikiriňizçe şeýle bolup bilermi? Adam öz dinleýän aýdymyna görä şahanarlyk özüne kabul edip bilermi belli bir derejede?
Men özümde de şolar ýaly pursatlar bolup geçýär. Ýerden çay içdemem, bir gowurýan aýdymçymy dinlesem, şo günüdokun şoň aýdymyny gaýtalak gelýär. Diýmek bilen görýän adamyň günüň şadyan geçmän aýdymyň ornunyň badygynyň alamaty da. Halipa aýdymçylamadan haýsylaryny dinlemeýän halaýan. Hemme halipalaryň aýdymyndan gowy görýän ýöne Türkmenistanyň halk artisti halipamyz Cemal Saparowanyň aýdymlaryny dinlemegi gowy görýän hem özüne ýakyn saýan. Şoň aýdymlaryna höwet edip dinleýän. Özümem şol aýdymy içimden gaýtalap öwrenip hiňlenip gelýän. Diýmek aýdymsadyň günüň şowly geçmek üçin orny bar aýdymyň. Sebäbi ejelemedem özümden ullar hemişe diýýärdi-de şu günüň dowamyna ilmi dama şadyan aýdym dinleň. Şadyan aýdym dinleseňiz şol günüňiz şadyan geçer diýe diýmek görýäňizmi? Bu hakykatdan durmuş ýüzünde suwut bolan hakykat bolmaly. Şadyan aýdym dinleseň şu günüň şadyan geçmegini itere berýär. Ya ilmi dama bir haýaljak aýdymlary, ine hudulema alyp göreli ilmi dama çağalama ýatjak bolan inelemez, ejelemiz hudu ýerine ýetiripdirler. Özüm haýaljakdan mulayym aýdymlar. Balam aslin soratan asli qızlar güldendir. Allah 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 ne huve huve huve. Diýmek aýdymsadyň insan ömrüne, aýratynam saglyga täsiri uly. Şoň üçin adam saglygyna täsir edýän aýdymlar döretmekde söýdiňi şowluk karar berýär. Bu söýgüniň oýnuna arzu kuştuň atdyrnam, meni ýalňy goýduňda nire uçtuň atdyrnam, meni ýalňy goýduňda nire uçtuň atdyrnam. Gittin boşluk sağuson, senin aşkın uzak yol, menin aşkım akturnam. Senin aşkın uzak yol, menin aşkım akturnam. Sırdaş bolay kim bile, madam yoksa sen bile, gök asmana sen bile, benim uçsam akturnam. Gök asmana sen bile, benim uçsam akturnam.
adamyň işleýän, ýaşaýan, okaýan ýeri gözer bolan oň döredýän eserlerem gözer bolýar. Men ählimeden bilýär. Eýsem size sungat döretmekde size näme alham berýär, näme güç berýär? Mehriban arkadamyzyň bize peşkeş beren şu ajaýyp zamanasy, watanymyzyň asudalygy, mehriban arkadamyz biziň saglygymyz üçin hem nähili uly aladalar edýär. Watanymyzyň asudalygy, mehriban arkadamyzyň biz üçin edýän mümkinçilikleri ilham berýär. Täze eserler döretmäge terýär. Reyhanlı döwürde, asuda döwürde, parahat durmuşda edid arkadamyzyň döredýän mümkinçilikleri her birimiziň bir kalp törümüz. Bugün insanlaryň kalby ýaşyl tohumuz ýaly owaz berip dünýä ýaňsalýar. Edid arkadamyzyň döredýän mümkinçilikleri her birimiziň kalbymyzda ýaşaýar, dillerimiziň senasy. Bugün asuda watanda ýaşamak, şu watanyň, şu döwrüň wasp etmek elbetde ählimiziň baş maksatymyz. Bugün köne her bir döredýän eserlerimizde de, her bir taýýarlanan gepleşiklerimizde de şul şygar esasy biziň baş baýdagymyz, baş şygarymyz bolup kalplarda ýaşaýar. Her bir döredilýän eserlerde de erş argaç bolup geçýär. Mehriban arkadamyz biz medeniýet sunat işgärlerine şular ýaly ajaýyp fursatlary, ähli şertleri döredip berdi. Arkayn işläp, döredip dähmet çekip bilýär. Il günümüz üçin, mehriban arkadamyz üçin, watanymyz üçin dähmet çeker. Bize şeýle eşretli zamanany peşkeş beren, işlemäge, döretmäge, giň mümkinçilikleri döredip beren, mehriban arkadamyzyň jany sag bolsun, başy dik bolsun. Mundan beýlegem tutýan tutumly işleri mudam rewat bolsun. Sağ olun, Dursun Cemal, arzularymyz akış kemeýän ganat ýaýsyn ine şu gün çaklygymyz kabul edip bosan howly mebelleri dokanyna geleniňiz üçin size köp sağ bolsun aýdýar. Goý edid arkadamyzyň saýasyna, medeniýetimiziň, sunatymyzyň pajarlap ösýän zamanasyna kalp owazyňyzdan döredýän aýdymlaňyzy elmidama halkymyza ýetirmek, muştoklaryň söýgüsini gazanmak size nisip etsin. Döredýän aýdymlaňyz adat gaýdymlar ýaly elmidama halkymyzyň elbette biziň teleýaýlymyzyň gepleşigimiziň mehriban muştoklaryna begendirip dursun, toýda görüşip duralım. Aşk meniň süýgüç bolmuş yer kamallada gitdi. Duşan taralyp solmuş o da sallada gitdi. Bilmedim bir zadadar kalbymda ne gowa bar. Gönüm ýar owsun ýar süýgüm billede gitdi. Jana dedip ýadasam söktüm süýgy adasym. Aşkym dolu badasyn maňa berdi de gitdi. Duşam saralyp solmuş o da sallada gitdi. Süýgüňiň tüýs oýuny bar, kädüň ýa-kä gaýnaýar. Şeýdip merdi saýlaýar, kalbym dillide gitdi. Ýardan özüge beretmen, ony süýen ýürekden. Ugrumda jan terekmen, halym gördü de gitdi. Jana dedip ýadasam söktüm süýgy adasym. Aşkym dolu badasyn maňa berdi
men halim gördü de gitti aşkım dolu badasın bana berdi de gitti. Mehriban olanlar, ene size sunuatymma, hormatymma gepleşigimiziň şu sanına Nur Muhammed Andali Fadynnaky Döwlet Saly Drama Teatrynın artisti, Türkmenistanyň atkadan artisti Dursun Cemal Gazakowanyň ýerine ýetirmene birnäçe aýdymlara, kalp buýsançlaryna syn etdiňiz. Biz gepleşigimiziň ahyryna siziň her biriňizden kalbyňyzda besleýän gözel arzularyňyzyň, söýje arzularyňyzyň hasyl bolmagyny arzu edýär. Çünki Türkmenistan edil arkadamyzyň bellek geçişi ýaly. Ähli arzularyň hasyl bolýan ýurdudyr. Goý arkadagly ýurdumyza siziň kalbyňyzda besleýän arzularyňyz hasyl bolsun. Biziň taýýarlan gepleşiklerimiz kalplaryňyza aram bersin. Aýdymdyr sablamy siziň bilen söhbet gursun. Söhbetlerimiz siziň bilen mendeler açsyn. Hoş wagtyňyz.